Tekasür suresi. Tekasür suresi Mekke dinen surelerden bolup ol 8 ayetden ibaretdir. Sürenin ady ilkinji ayetde agdalýan köplük bilen boýsanmak manisini aňladýan tekasür sözünden alınanlar. Bu surede islendik meselede menmellik edip bir zadyň köplük bilen boýsanmagyň insany aldýandygy, insanlaryň başyna geljek hadisalar barada aýdylýar. Rahman we Rahim bolan Allah'nyň ady bilen. Siz watlaýyn dünýädäki näze nimatlaryňyzyň, mal mülküňiziň, perdentleriňiziň sanlarynyň köplügine boýsanyp, olary köpetjek bolup Allah'nyň başagay bolýaňyz. Siz ahir goburlarda ýaret etdiňiz. Ýagny siz mal mülküňizi köpetmek bilen gümra bolup, ahirinde hem kabra girdiňiz. Ýok, siz goýberen ýalňyşlaryňyza tiz wagtda göz ýetirersiňiz. Soň siz tiz wagtda anyk göz ýetirersiňiz. Ýok, beýle däl. Eger siz anyk görünüşde bilsediňiz, beýle günäh işler etmezdiňiz. Siz dogda hökmen görersiňiz. Soň siz onu ahiretde hut öz gözleriňiz bilen görersiňiz. Soň siz ol gün dünýäde özüňize berilen nimatlardan hökmen soraga çekilersiňiz.